Salam. Sizin ykballar sahypaňyzda men geň ykbalym bilen geldim. Biz 8 çaga ejemjan gatgow aýal. Goňşymyzyň 9 saň çagasy bar. O gelnije de şeýle bir gow aýal. Garaz biz ýurdumyzyň çet gowlarynyň birinde ýaşaýar. Belki şoň üçin şu waka biziň başymyzdan geçendir. Ejemjan maňa gowraly wagtyny edilmeň bilen deňçe goňşymyzyň gelnejem bilece şolar raddoma gidýärler. Etrapdaky raddoma iki jigem bile bir palatada ýatýarlar. İki jiginiň hem bir wagtda diýen ýaly arasy bir 20 minutmy, ýarym sagatmy gyjagarlar bolýar. Men hemem goňşymyň gyjagary. Bire ýam 40 ýaşadyk. Ýöne inni soň görüp otursak, ýylyň munyň aýtmyş boýunça bizi çalyşypdyrlar. Mene agynjak goňşymyň çagalaryna men diýen, goňşymyň gyýdym, agynjak men doganlanma. Ýöne bu barada ejem hiç wagt, hiç haçan men ýanymda dil ýarmady. Belki soň-soňlarym maňa öwrenşenlik üçindir. Belki goňşymyň gyjagadyny öwrenşenlik üçindir. Soňa waka biz ulalyp başlasak, her kim öz dogançyklaryny meňde başlady. Men olary, o biziňkilere ýöne şonda şu boýunça hiç ilik gurrunam açylmandyr. Hiç ilik söhbetlerim bolmandyr. Diňe o aýallarynyň hyşy-hyşyndan biz bildik. Hakykatdan hem bir hili mene dogumly, sebäbi goňşularymyzyň çagalary dogumly. Eňejem janam ýuwaş bolan soň goňşymyzyň gyýdam. Kim ejem janam meňdeş bir hili owdunja ak ýagyz. Men olsa goňşularymma meňdeşirek garaýadyrak. Be şu wagtky döwürde ösülen döwürde bir barladyp zat edibem bolýarmyş diýerler. Ýöne hiç kim ne goňşularymyz, ne biz, ne ejem, ne bir goňşy gelnejem bu mesele boýunça hiç haçanam dil ýarmadylar. Belki ejemjan menden gowny goş bolandyr. Meni gowranyrdy, o meseleni açanlar. Ýöne käwat bir kinolarda da atlarda görýäs diýämisek beýle habar mene eşdemek. Belki sizin araňyzda dinleýijileň arasynda şeýle ykballar bardyr. Men size şol ykbalymy görrüm berýän edim. İçinde hiç hili bir ütköşünji alada ýok. Ýene nähilikdir aňrymda bir hilçek ýokujyk gussa bar. Onuň nämedigini men bilemok. Goý hiç çaçyklar çalşylmasyn. Goý şeýle bir hili gümürtürak ykbaly hiç kimde bolmasyn. Şonu arzu edýän. Hemem nähilik bolanyda ähli gyjagarlar bagtly bolsunlar. Janyňyz sag bolsun.